Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow Özbekistana amal edilýän 2 günlük resmi taparynyň çäginde 5-nji oktýabrda özüniň özbek kärdesi Şawkat Mirziýoýew bilen gepleşikleri geçirdi. Berdimuhamedow Daşkentde 4-nji oktýabrda geldi. Onu aeroportda prezident Mirziýoýewiň özü garşy aldy. Özbek prezidentiniň metbuat idarasynyň maglumatyna görä, Kuksaroy rezidensiýasyndaky resmi garşy alyş dabarasyndan soň iki goňşy ýurdun liderleri ilkidar formatda, soňra da giňişlen görnüşde gepleşikler geçiripdirler. Mirziýoýew iki ýurdun arasynda gelinen ähli ilalyşyklaryň durmuşy geçirilendigini belläp, bularyň iki ýurdun halkynyň bähwidine hyzmat edýändigini hem aýtdy. Ol bu taparyň sebit we halkara arenasyndaky hyzmatdaşlygy üstürmäge mümkinçilik berjekdigini hem sözüne goşdy. Berdimuhamedow iki ýurdun arasynda ýokary derejede gatnaşyklaryň bardygyny nyktap, soňky döwür özara hyzmatdaşlygyň dinamik taýdan üsýändigini, şeýle-de munyň siýasy, sowda, ykdysady we medeni ynsanperwer pudoklaryna öz üskünlüğünün tapýandygyny aýtdy. Gepleşikleriň dowamynda iki ýurdun serhet ýakasyndaky tebitleriň özara hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerine hem üns berildi. Ýatdatsyk 20-nji sentýabrda Lewap welaýatynyň wekilletçilik topary Özbekistanyň Bukhara regionuny we daşagyň delegasiýasy Demirazykdaky goňşy döwletiň Harizm tebitine tapar edipdiler. Gepleşikleriň dowamynda prezidentler bular ýaly dostluklaryň dowamly geçirilmeginiň tarapynda çykyş etdiler. Mundan başga da iki ýurdun arasyndaky suw hojulugyndaky hyzmatdaşlygy uly baha berildi. Belletek geçen aý BMG-niň azyk we owu hojuluk boýunça edarasy Türkmenistanda we Özbekistanda suwdan peýdalanmagyň geriminiň aýatly dereje ýetendigini duýdurupdy. Galy berse-de taraplar sebit we halkara gün tertibindäki meseleler, şol sanda Awganystandaky ýagdaýlar boýunça hem pikir alışdylar. Özbek tarapynyň maglumatyna görä, soňky 4 ýylyň dowamynda iki ýurdun arasyndaky özara sowda dolanşygy 3 hesse ýokarylanyp, $400 milyon hem aşypdyr. Şu ýylyň başyndan bäri sowda dolanşygy 25% ýokarylanypdyr. Mirziýoýew Özbekistanda häzir 200 000-den hem aşy türkmen milletli adamyň ýaşaýandygyny aýtdy. Sol bir wagtda Türkmenistanda ýaşaýan etnik özbekler barada maglumat berilmedi. Azatlyk radiosy ýurdun daşagy we Lewap sebitlerinde ýaşaýan etnik özbekleriň pasport almakdaky kynçylyklary, işe ýerleşmekde duş bolýan meseleleri, şeýle-de özbek dilinde bilim berýän mektepleriň we metbuatyň ýokdugy barada habar beripdi. Mundan Berdimuhamedow Özbekistana 2018-nji ýylyň aprelinde döwlet tapary bilen barypdy. Şeýle-de 2019-njy ýylyň noýabrynda Merkezi Aziýa döwletleriniň prezidentleriniň ilkinji konsultativ duşugyna gatnaşmak üçin iş taparyny amala aşyrypdy. Türkmenistan bilen Özbekistanyň resmi diplomatik gatnaşyklary 1993-nji ýylyň 7-nji fevralynda ýola goýuldy. Azatlyk radiosyna ma'lum bolan maglumatlary görä Gomoseksual gatnaşykda güman edilýän 25 töwrek adam şol sany ýol gödäwçilik polisiýasynyň bir öňki işgäri, ýerli ýangyn söndürjü gullugynyň bir näçe işgäri we asly çärji we trawyndan bolan bir delek Türkmenabatda tussag astynda saklanýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan ýagdaýdan habarly çeşmäniň sözlerine görä, bir kanun jynty gatnaşykda güman edilýän delek awgustyň ahyryna tussag edilip Lewap welaýatyna getirilipdir. 24 sentýabrda Türkmenistanyň neşri asly Lewap welaýatynyň bolan ýöne soňky wagtlarda Daşkentde işläp, esasan show biznesiň wekillerine saç bejermek hyzmatlaryny hödürlän bir dellegiň häkimetler tarapyndan tussag edilendigini habar berdi. Garaşsyz neşri Lewapyň merkezi polisiýa tussagxanasyna 30 töwrek erkegiň bir meňdeş aýyplamalar boýunça tussaglykda saklanýanlyklaryny habar berdi. Azatlyk radiosynyň çeşmeti tussaglikda saklanýan bir erkek adamyň ýol gödäwçilik polisiýasynyň öňki işgäridigini, ýöne onuň näweli sebäpleri görä soňra ýangyn howpsuzlyk gullugyna geçirilendigini aýdýar. Çeşmäniň maglumatlaryna görä, öňki polisiýa işgäri henüz ýol gödäwçiligi gullugyna wagty beýleki bir kärdeşi bilen bir kanun gatnaşyk saklamakda güman edilýär. Olaryň ikisi hem bir meňdeş aýyplamalar bilen Türkmenabatda tussag astynda saklanýan raýatlaryň arasynda galýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeti şüphe bildirilýän sertaraşyň käbir müşterileri bilen ýakyn aragatnaşyk saklamakda güman edilýändigini aýdýar. Türkmenistanyň neşri tussaglikda saklanýan tanymal dellegiň şahsy maglumatlarynyň özüniň habarlydygyny, ýöne olary etiki düzgünler sebäpli çap etmeýändigini belleýär. Ýatdasak 2020-nji ýylyň aprelinde Aşgabatda bir şowmen ýigit hem gomoseksuallykda aýyplanyp tussag edilipdi. Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralary şol sany Lewap welaýatynyň prokuraturasy ýa-da ýerli polisiýa edarasy bu
iş boýunça hiç il beýanat bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu iş boýunça bar bolan maglumatlaryň kanun goraýjy edaralar tarapyndan sır saklanýanyny habar berýär. Türkmenistanyň kanunçylygy gomoseksual gatnaşyklary jinayet hasaplaýar. Ýurdun jinayet kodeksiniň halkara hukuk goraýjy toparlar tarapyndan tanqidlanýan 135-nji maddasy 5 wadlyk boýunça 2 ýyl içinde türme tutsaglygyny göz öňünde tutýar. Mundan ozal geçen ýylyň apreline belli şawmen bir kanun gatnaşykda aýplanyp tutsag edilenden soňra Aşgabatda başga da bir näçe adam boýunça derine bu işleriniň geçirilendigi ma'lum boldy. Ýöne bu deriňeň netijeleri aýan edilmedi. Türkmenabatda 25 töwre raýatyň ýol gödäwçilik polisiýasynyň we ýangyn söndürjü gullugyň bir näçe işgäriniň galy berdi tanymal sertaraşyň tutsaglygy barada habar soň günlerde Leva polisiýasynyň 2 wir oturan erkek adamlary bir kanun jynty gatnaşykda güman edip olary soraga çekýän wagtlaryna gawat gelýär. 1-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysy Leva polaýatynyň tussag etraplaryna ulagda çaýxanada ýa-da mehmanxanada 2 wir oturan erkekleriň polisiýa tarapyndan soraga çekilýänliklerini we olardan özara jynty gatnaşykda bolup bolmanlyklarynyň sorulýanyny habar berdi. Şeýle Azatlygyň habarçysyna görä soňky günlerde Sewitde Milli Howpsuzlyk Ministrligi polisiýa işgärleri arasyna özara jynty gatnaşyk saklamakda şüphe bildirilýän adamlary hem ýüze çykarmakda iş alyp barýar. Türkmenistanyň LGBT jemgyýetiniň wekilleri barada maglumat beren çäkli bolup olaryň hukuk goraýjy organlar tarapyndan ýygyrlamalary, basyşlary we gynamalara sebäp edilýänlikleri barada diňe garaşsyz neşirler. Şol hany Azatlyk radiosy habar berýär. Mundan ozal Azatlyk radiosy 2019-njy ýylyň güýdüne özüniň jinsy uruw bilen baglykda häkimetler tarapyndan ýanylýanyny aýdan Kasım Merdi Garaýew barada habar berdi. Azatlyk şol ýylyň dekabryndan soň Garaýew bilen ara gatnaşygy ýetirdi. Türkmenistanda prezident Berdimuhamedowyň kitaplaryny ilaty arasynda ýaýratmak we mahabatlandyrmak boýunça nowatdaky kampaniýa alınıp barýar. Häkimetler prezidentiň garaşsyzlygyň 30 ýyllygy münasibetli ýakynda çap eden kitabyny büdjet işgärleriniň we studentleriň satyn almagy ugrunda iş geçirýärler. Prezidentiň garaşsyzlyk bilen bagtymyz adly kitabyny şu günler Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň we kärhanalarynyň işgärleri şeýle hem studentler satyn almaga mejbur edilýär. Mundan başga da aýry-aýry tebitleriň ýolbaşçylary prezidentiň görevliligini mahabatlandyrmak maksady bilen ilaty höwüslendirmek üçin käbir çäreler görýärler. Azatlyk radiosynyň Libapdaky habarçysynyň maglumatyna görä, yerli medeni işgärlere döwlet baş tutamynyň täze kitabyny wasp edýän aýdymsaz eserlerini döretmek tapşyrylypdyr. Ýeňijilere döwlet garaşsyzlygynyň indiki ýyl dönüminde sylagyň gowşuruljakdygy wada berilipdir. Bu aralykda Libap vilayatynyň ýokary okuw jaýlarynda studentlere prezidentiň täze kitabyny ýat tutmak maslahat berilýär. Teýde adamdaky döwlet universitetining studentlerini prezidentiň kitabyny ýat tutmagy höwüslendirmek üçin olara 100 manat pul bayragynyň beriljegi aýdyldy. Prezident Berdimuhamedow garaşsyzlyk bilen bagtymyz adly kitabyny ýazanlygyny 25-nji sentýabrda halk maslahatynyň mejlisinde habar berdi. Döwlet habar beriş serişdeleri bu kitabyň 3 tilde türkmen, ingliz we rus dillerinde neşir edilip, ýurdun garaşsyzlyk ýyllarynda gazanan üstünlüklerine bagyşlananlygyny öňe sürdiler. Bu Berdimuhamedowyň şu ýyl neşir edilen ikinji kitabydyr. Şu ýylyň maý aýynda neşir edilen Ak şäheri Aşgabat adly kitaby ýurdun paýtagtynyň 140 ýyllygyna bagyşlanypdy. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow ýurt başyndaky 15 ýylyň dowamında 60-dan gowrak kitap neşir etdi. Kitaplar dürli temalara bagyşlanýar we ýygyderli neşir edilýär diýip bolşaly kitaplaryň neşir edilmegi köpçülikliň bayramçylyklara hem çärelere gawat gelýär. Geçen ýyl beýtaraplygyň 25 ýyllygy münasibetli 10-njy dekabrda prezident Berdimuhamedowyň Türkmenistan beýtaraplyk watana adly kitabyny çap edenligini halka habar berdi. 2015-nji ýylda onuň beýtarap Türkmenistan kitaby neşir edilip, Berdimuhamedowyň bir näçe dile terjime edilen Türkmenistanyň ruhy dünýäsi adly kitaby hem köpçülige hödürlendi. Şeýle Berdimuhamedowyň awtorlygynda çap edilen kitaplar atçylyk, itçilik, türkmen diýipleri, haly, çaý we derman ösümlikleri ýaly zatlara bagyşlanýar. Prezident Berdimuhamedow eserleriniň çap edilmeginden alan galam haklaryny tadakky üçin geçirýänligini bir näçe gaýdapdy. Şol wagtyň özünde de ýurdun häkimetleri we döwlet habar beriş serişdeleri döwlet baş tutamynyň kitaplaryny satyn aldyrmak üçin ilaty edilýän basyşlar we pul tapşyrmak mejburlygy barada agdamýarlar. Prezidentiň
Prezidentiň kitaplaryndan başga da Gurbanguly Berdimuhamedowyň portretleri hem Türkmenistanda ýygyderli ilata mejburlyk bilen satyn aldyrylýar. Ýylda bir näçe gezek Berdimuhamedowyň suratlary döwlet edaralarynyň we işgärleriň we okuwçylaryň hatabyna täzelenýär. Türkmenistanda azyk krizisynyň we koronawirusyň ýaýramagynyň arasynda ýurdun käbir regionlarynda prezidentiň portretleri ilata azyk satyn alynanda ýük hökmünde satyldy. 15 ýyl bäri ýurda we hökümete ýolbaşçylyk edip gelýän prezident Gurbanguly Berdimuhamedow öz çykyşlarynda we kitaplarynda koronawirusyň bardygyny, azyk krizisyny, ilaty edilýän batyşy we ilatyň ýagdaýyny agyrlaşdyrýan beýleki meseleleri gozgaman gelýär.